Türkmenistanda türkmen alabaýynyň baýramyna bir ay gowrak wagt galyny häkimiýetler paýtagt Aşgabady we Mary şäherini hemde onuň etegindäki obalary eýesiz itlerden arassalaýarlar. Şaýatlaryň gurrun bermegine görä şäherlerde we obalarda it awlayan adamlar aýylgan zorluk ulanýarlar. Odalar köplenç jemaat kullugynyň ýörügi teşigini geýnen adamlar itlere garşy görüş alyp baran bolsa, yurtdan gowuşýan soňky habarlara görä bu işlere Aşgabatyda raýat teşigindäki adamlar gatnaşýar. Marada elleri tüpeňli harbyly wasly adamlar köçelere aýlanyp eýesiz itler atýar. 22 martda öýlen sagat 5 töwereklerini 2 erkek we 1 aýal parahat 2 drop 4 etrapçasyna ýerleşýän 9 gatly jaýyň ýanyna gulaklary we guyrugy kesilen ak alabaýynyny öldürdüler diýip bir paýtagtly Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Görnüşi ýaly bir näçe gün mundan ozal bu it Nur Muhammed Andaly protokol köçesiniň 10 ýyl awadançylyk köçesi bilen kesişýän ýeriniň gaty olaýyny gezme edipdir diýip ýerli ýaşaýjy sözüniň üstüne ýetirdi. Ýatladyp geçdik 9 martda Azatlyk radiosynyň beýleki bir habarçysy Nur Muhammed Andaly köçesiniň töwerekleriniň eýesiz itlerden we pişiklerden arassalanýanyny habar berdi. Ýerli ýaşaýjylar bu köçäniň ýaňy ýakyna bir wada 3 ýokary wezipe bellänen Serdar Berdimuhammedow üçin protokol köçesini öwürlendigini aýdýarlar. Erkek adamlaryň biriniň eline lapata bardy. Aýal adam iti tamşandyrdy. Soňra jesedi ulagy ýükläp ol ýere terk etdiler. Bu adamlar bu ýerde ençemegedek görünüpdir diýip Aşgabady ýaşaýjy aýtdy. Bu aralykda häkimiýetler Mary şäherini we töwereklerini hem eýesiz itler awlaýar. Aşgabatyň tapawutlykda Maryda jandarlary garşy görüşýän adamlar harbyly wasly we olaryň elleri ýaragly. Bir şäher ýaşaýjysynyň gurrun bermegine görä 24 martda geçilen gece sagat 12'lerden soň Mary şäherini köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň arasyna partlama sesleri eşdildi. Heni dowuklamady adamlar penjereden teresseler ara renkli harby eşikde 2 sana adamyň zibilhananyň ýanyna tüpeň bilen itler atýan onu gördüler diýip marly ýaşaýjy gurrun berdi. Habarçy bilen gurrundaş bolan welayet ýaşaýjylarynyň ençemesi şäheriň eteginde ýerleşýän obalarda da eýesiz itleriň atylýan onu aýdýarlar. Ýerli ýaşaýjylar ýaňy ýakyna çenli eýesiz itleriň agşamlary atylan onu, ýöne inni it atyjylaryň käbir obalarda gündüzlerini hem göze eğilip başlanýany aýdýarlar. Şu günler it atyjylar Gökçe we Kuwait obalarynyň töwereklerini gündüz wagty itleri atyp başladylar. Ýoluň kenaryna bir maşgalanyň iti ýatan bolsa we daşarda eýesi ýok bolsa, ol iti atýarlar. Egerde itiň eýesi daşarda bolsa it sizinkimi diýip soraýarlar. Egerde hawa diýse ol iti atman güni geçýärler. Egerde ýok bilmedim goňşuýynyň iti öýdýärni ise ol iti şol ýerde atýarlar we niwe kysymly awtobulagyň bagażyny alıp gidýärler diýip bir marly ýaşaýjy gurrun berdi. Habarçy bilen gurrundaş bolan bir näçe oba ýaşaýjysy tüpeň sesleriniň çağalaryň we aýallaryň arasyna gorku döredýändigini aýdýar. Biz çağalarymyzy daşaryk çykarmaga gorkýar diýip bir aýal maşgala Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Öňler obanyň çetine tüpeň sesleri eşdilerdi. Biz şonu näme bolýarka diýerdik. Şu günler hut işigimizde aýlanyşyp görler. Itler eýelimi ýa olaryň eýesi ýokmy bu olary gyzyklandyrmaýar. Goňşularyň meýlerine ýok wagty olaryň itini derwezanyň işigini atyp ulagy ýüklediler diýip beýleki bir oba ýaşaýjysy gurrun berdi. Ol bolýan zatlardan çağalaryň gorkýany ony sözüne goşdy. Çağı var yerine de hayvan atılarmy? Çağalaryň kakasy hatda bir tuvuk toýmokçy bolsa, çağalar görmesin diýip çağalardan gaçyp toýýar diýip bir aýal gurrun berdi. Ol çağalaryň gözüniň öňüne itleriň atylmagynyň olaryň ruh saglygyna yaramaz täsir edýändigini aýtdy. Türkmenistanda bu ýyl ilkinji gezek bellenilýän türkmen alabaýynyň baýramy aprelyň soňky ýekşenbesinde Bedew baýramy bilen bilelikde bellener.